Edi diyarımızın garaşdırdygynyň 30 ýyllyk bayramynyň toýlanýan ýylyna giňden belenilýän Milli Bahar Bayramynyň halkara Nowruz gününiň dawraly çäreleri Mary welaýatynyň etrapdyr şäherlerine de toý şatlyklaryna weslenýär. Mary welaýat häkimliginiň hemem welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikde guramaklaryna Mary etrawynyň çägindäki giň ýaýlada geçirilen bayramçylyk dawarasam eksilmejek şatlyk şowkuna weslenýär. Bu ýerde dikilen agoýlar töwereге öz goşly bedel berip, Türkmen owasynyň keşfini emele getirdi. Halkymyzyň gymmatlyk dep desturlarynyň aýrylmaz bir bölegine urulan Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli Türkmenistan tarahatçylyk we ynanşmaň watany ýylynda geçirilen dawarada welaýatyň etrapdyr şäherlerinden gelen medeniýet we sunat usatlarynyň ýerini ýetiren bayramçylyk çykyşlary dawaranyň şowkuny artdyrdy. Toy meydançasynda welaýatyň Kemine adynaky Döwlet Drama Teatrynyň artistleriniň, medeniýet işgärleriniň, halk döredijlik we folklor çykyşlary giň gerimde ýaýwanlandy. Belen çoşguny bilen ýerini ýetirilen çykyşlarda halkara Nowruz güni ajaýyp bahar paslamag, ülkemiziň bahardaky täsin tebigaty, bagtyar zamanymyz, erkany watanymyz, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy gülledi we sürmekdäki belent hem rowaj işleri usatlyk bilen wasp edildi. Medeniýet we sunat usatlarynyň milli dep desturlarymyzy we türkmen toýunyň şatlyk şowkuny şöklendirýän döwrüwap çykyşlary bugünkü dawara gatnaşyjylaryň her biriniň göwün joşugyny galkandyrdy. Dawaranyň dowamyna ýanglanan bagşa sadanalaryň, gopuzçylaryň, tüýdükçilerin şyryň owazy, gelin gyzlaryň ene mamalarymyzdan dowam edip gelýän keçe gullemek, gamyş dokumak, hemem beýleki el işleriniň ýerini ýetirilişini görkezmek hem dawaranyň ýatda galyjy pursatlarynyň biri boldy. Dawaranyň geçýän ýerini jykyrdan suw çykarylyşy, gelin gyzlaryň nepis el işleriniň, milli şaýseplerimiziň, amaly haşam, muzey gymmatlyklarynyň sergileri gurulup, deri önümlerinden telpekdir postun taýýarlayan ustalaryň el hunärleri giňden beýan edildi. Mary welaýat sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramagyny spordyň ýalygy towsmak, tanap çekmek ýaly görnüşleri boýunça geçirilen ýarşlar, ýaş suratkeşleriň çeken suratlarynyň sergisi hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Milli Bahar Bayraminyň dawarasyna gatnaşan adamlar birek-birege bayramçylyk bilen mähirli gutlap, halkymyzyň eşreti durmuşy barada uly aladylar edýän hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýtdylar. Hoştap howale bahar pasynyň gelmegi bilen ýurdumyzda giňden belenilýän Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli Mary welaýatynyň Serhedabad etrawyna, etrap häkimliginiň, etrap medeniýet bölüminiň we etrawyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna da dawara geçirilip, ony aýdym sada çykyşlara giň gerim berildi. Ýokary ruh belentlige beslenen bayramçylyk dawarasyna medeniýet sunat usatlarynyň, folklor tansaparlarynyň, usat bagşa sadanalan ýerini ýetiren çykyşlary gowunlara şatlyk paýlady. Belent şoşguny bilen ýerini ýetirilen şol çykyşlarda hormatly prezidentimiziň halkymyza has rowşan geljeklere alyp barýan tutumly işleri, berqarar döwletiň bagtyarlyk döwri, bahar gözellikleri giňden wasp edildi. Gelin gyzlaryň ene mamalarymyzyň müňdürli öwüşgün bilen beden el işlerini ýerine ýetirişleri dawara aýratyn gözellik berdi. Şeýle dawararyň birim welaýatyň Tagtabazyr etrawynyň çägindäki owadan ýaýlada giňden ýaýwanlanyp, ol medeniýet we sunat usatlarynyň çykyşlaryna beslendi. Tagtabazyr etrap häkimliginiň, etrawyň medeniýet bölüminiň hemem etrawyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen we bayramçylyk dawarasyna medeniýet we sunat usatlary ýörüýte taýýarlanan ajaýyp çykyşlaryny görkezdiler. Aýdym saz, tans, hemem folklor toparlarynyň, milli dep desturlarymyzy, hemem türkmen toýunyň ajaýyp pursatlaryny şöklendirýän döwrüwap çykyşlary bugünkü dawaranyň şatlyk şowkuny artdyrdy. Milli Bahar Bayraminyna bagyşlanan bu çärede ýerini ýetirilen çykyşlaryň ählisinde bagtyar zamanymyz, halkymyzyň baý milli mirasy we bahar pasynyň ajaýyplyklary uly joşgun bilen wasp edildi. Baky juwan baharyň ilkinji günleriniň belent ruhuny özüne jemlän dawaralarda ýerini ýetirilen aýdymlar, joşguny tanslar, halk döredijlik çykyşlary täsirli hemem täzeçiligi bilen tapawutlandy. Pasyllaryň sultany bahar pasynyň berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň waspy şol çykyşlaryň ählisinde öz beýany tapdy.